Assalamu alaikum hormatly izleyijiler. Men Allamrat Rahim, Azatlyk radiosynyň Ozalky alyp barjysy, redaktory. Men bugünkü gepleşigimi halka ýüzlenme diýip atlandyrdym. Men geçenki gepleşiklerimden soň käbir izleyijilerimiz kommentariýa üstü bilen hat üstü bilen maňa sora beripdirler. Şolaryň içinden men käbirlerine jogap bermegi makul bildim. Ýöňü bilen men ünsimi çeken zat izleyijilerimizden käbirleri bir kinaýa bilen sen bundan öň nire dediň, nirden burdan çykdyň? Hawa erkek bolsaň ina ýurdun içine gelle, ýurdun içinden hereket etdi diýen ýaly bir kinaýaly sözler aýdýarlar da. Men şolar ýaly adamlara aýtjak bolsaydym-ma. Hawa biz odal hiç ýerde gizlenmedik. Men öňüm geçenki gepleşigimde de aýdypdym. Innem açanda kimdir biri çykyp şulurda birazjyk hereket etjek bolýar bolen ýurdun içine gelle olar ýaly batyr boldan, erkek boldan diýilen ýaly sözler aýdýar. Eger siziň özüňiz nuska görkezip bilseňiz, ýurdun içinde näde hereket edip bolýanyny, onda biz barar. Eger şona mede bilmeýän bolsaňyz, amaňa deregem hani gelin da içine ýurdun içine erkek bolsaňyz diýän bolsaňyz, onda siz ýa-ha hökümetiň adamsy. Ýa-da siz baryp ýatan nadan, akmak, akyl ýerinde däl adam bolmaly. Öz edi bilmeýän işiňizi ketegiden talap etmekligiň özü baryp ýatan nadanlykdyr. Şunu bilip goýuň da. Adam şu dünýäge gelenine öňü bilen etmeli farzy, özüne jogap bermeli, ondan öz ýakyn hosarlaryna, maşgalasyna jogap bermeli. Indi siz daşa ýurtda oturup, şolar ýaly balaňyzy dolduryp oturan bolsaňyz, biz kime ýol başçylyk etmeli? O soraga çağırlar, hawa käbirler türmäde basalar. Seredin, adamlar hime ýuguruşyk isleýärler, özlerim 100% garanti isleýärler. Hökümet sana garanti bersinmi? Hawa geçiriňre bolýarsa biz sana gelecekde 100% garanti berýär, biz çöplejek ýaly. Kim ona garanti bermeli? Ya men garanti bermeli. Ya hal rasyň garanti bermeli. Kim ona garanti bermeli? Şonatlardan gorkýan bolsaňyz, onu isläp oturmaň ýuguruşy, onu aglap oturmaň. Onu ehli siz adam bolýaňyz, näde bol ýuguruşy geçecek bolýaňyz, bir-biriňiziň köleýäňizden gorkup beren bolsaňyz. Halkyň alada ne diýjek adamlar barar ýaly edip şert töretmeli. Ana men şuň kaýtjak zady maşulardan barat. Häzirlikçe de hoş sag bolun.